Qaysı dille gurlayan olsan şo dille arasa gurlamaly mükadip pikir etýänne sebäbi. Mahmud Zamakhşarydan bir sorapdyr. Arap dilini suwara bilýän ýerler, arap dilini bilmeksen özüne dilini ýatdan çykaran okmy diýende Mahmud Zamakhşary ýok men suwara bilýän ýöne öz ene dilini bilmezlik eýem imansyzlykdan nişandyr. Bilama bir hili gelmege mahmal edin. Yaponiýaly ýaşlara türkmen dilini öwretmek. Hakykatdan hem bir hili iňim şulakdy şu sözü eşitmek. Şo ejemden ýadak gelen wagtda biz öňlerine çykyp şo çay naharlaryny goýup öňüne taçak taýyn orada eýem bolan ýagdawlyklar bir adam orada aýrly güler ýüzüden öňlerine garşylasak. Basen goşulma onu getir, bunu getir, şol işleri. Şolar ýaly etdirdiler ondan soň et başladym menen bardatmaňa bar. Atletine dükana gidip gelýänçi bolýar da körpeler köplönç. Türkmen dili malumata giderdim. Biram ýapon dili malumga meňläsiň gelýär. Ýapon dili tarih malumata. O tarih malumga da meňläsiň gelýär. Umuman daşdawran gurşawalan ähli adamdan gowy häsiýetlerini özümde toplasym melýär. Salam aleykum ekraniyleşler. Tamam oturun musunuz? Biz size Asuda Asman'ın aslında parahat ve menin üstünü yurt parahatçılığını en kovzatları arzu ediyaz. Ekraniyleşler, Atavatan TV kanalında sizin bilen yine de Atavatan yaşlar gepleşigimle sizle duşyaz. Elbette beylek gepleşiklerimizden bilişiniz yani bizim gepleşigimiz bizim Atavatanımızın yaşlarının, şu günkü yaş nesillerinin yurdumuzun geleceği deyip ulu ınam bilirleyen yaş nesilleri bilen, şoların durmuşu bilen, alıp barayan işleri bilen, okulları, kazanyan üstünlükleri bilen sizi tanış etmek maksadı bilen biz şu gepleşik size yetiriyaz. Elbette bizim gepleşikimizde tomoşu edyen wagtynızda şu gepleşikten lezzet alarsınız deyip ulu umid ediyaz. Sebebi gepleşikimiz yurdumuzda öz mehriban enatasını, şoňsy bilen öz mehriban mugallimlerini, yurdumuzu, diyarımızı, ata-vatanımızı beğenirken, goğunurken, yaş nesillerimiz öyle füyücüce söhbetler size yetiriyar. Mehriban egleşler, bizim gepleşimizin bu edekki tanının mıyıkmanı elbette üt köşük atlı, üt köşük bir durmuş yolun alıp barayan, üt köşük vehmet söyörlüğü özüne yaran edinen bizim gödül gıydımız. Yani Aşgabat şäherindäki Taparmana Türkmen maşa adynaky ýörüýteleşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň okuwçysy, yani 11-nji sınıf okuwçysy Nurana Hudaýberdiyeva. Nurana gepleşigimizde hoş gördük. Nurana, elbette kän soraglar özüňde de ýüze çykanlar, näme hakynda gepleşmeli, gepleşik näme barada umuman ikimiz de öňden tanış. Yöne gepleşiğin esası maksady bizim şu günkü mektep okuwçylarymyzyň, bizim watanymyzyň ýaşlarynyň öne hädimen nesip bolsa ýokary okuw jaýynyň dalaşgary bolýar. Arkada Ferdal Bagtyar ýaşlar ýylynyň bir iň bagtyar talipleriniň biri bolmagyny arzu etýär. Nesip bolsa talip bolsaňyz duşşar. Men seni berjek. Talip bolsaňam duşşar nesip bolsa gepleşiklerin, bir söhbetlerin, füýçi söhbetlerin başynda Nurana. İlkinji hädimleň hakynda, häzir sen gazanan ismlikleň hakynda eşitseler, saňa meňdäki gelýän mektep okuwçylary, saňa deňleşesi gelýän türkmen ýaşlar kän tapylar. Biz bilýäs, islenlik üstünlügiň esasy basgançagy, ilkinji basgançagy rehmet söýerlik. Şeýlem, lalaşýan. Näme üçin ýapon dili? Birinçinden başlaýaly. 5-nji sınıflardan eýem ders ýaşykları başla. Asyl men türkmen dilinden ders ýaşyklaryna gatnaşan okuyan zat etdim. Türkmen dili bilen ýapon diliniň arasy. Hawa. Ondan soň şu ders ýaşyklaryna gatnaşyp her ýyl ýerim alyp gelýän, ondan soň 5-nji sınıfdan bize ýapon dili sapamyzda 37-nji orta mektepde okuyan wagtym ýapon dili sapamyzda ýerdildi. Şu ýapon dili sapagy ýerdilerini eýem başlandan şol molim bilen garşylaşdym. Näme gurlap başlanyn özüne bir şeýle bir zat döredi. Yo men şu zat okumady. Menem bilmeli. Edil şu molimyň mektep tahtasynda ýazýalyk, menem ýazmaly özüne bir içimde çaýjaşlar çekmeli. Birinci görüňde hieroglifler şonýaly görünýär da çaýjaşlarmy, tamjaşlar. Menem teredem nogu näme many diýip tahtaň ýüzüne teredip oturýar. Ondan soň ýok men şol manylaryny öwrenýärdim, öwrenmäge başladym. 5-nji sınıfdan 10-njy sınıfgacha her ýyl
ders zatlarına, dil merkezlerine katnadım. Japon dilini okudum, öğrendim. Şeydi soň Japonya barada gyzyklanıp başladım. Japon zatlarına girip okap başladım. Saytlarına girip okap başladım. Soň medeniyetini öğrenip başladım. Soň şäherler barada gyzykly zatlar öğrensem, öňümde maksat Japon dilini öğrenmeli. Siyahata gitmeli. Erkin, Japon dilini erkin bilýän adam yok. Bu siyahata gitmeli. Siyahata gitmeli. Onda da hiç ýeli kösenmernýäli, gowy özleşdirip gitmeli. Öňümde maksat goýdum. Japoniýadan salam aýsaň, biz hem görkezler seni. Bize salamlar ýollasaň. Elbetde Nurana, türkmen diline, umuman dil bilen ömrüňi baglamak, dile bir adajyk uğruna yıkılmak bawatyna ilkinji başlanyşlar kimden gaýdy? Dile has ýakyn öýde kim var başka? Ejem. Ejem öýde türkmen dili bolan üçin bilemem ejeme meňe näme kiçilikden şondan türkmen diline gittim. Eýem birinçden pagdamda harp ýazmanlar etmän bilýärdim. Sonra ejem aýtdy, näme geçýän diýdi, maňa gyzykdy demezat, men eýem bilýär, olar geçýärlerdi diýdim. Ondan soň şeýdim, ejem uğruna gitjek, ejem ýaly molum boljak diýip türkmen diline gittim. Ondan soň ýene türkmen dili, şu adam türkmen dilini ders täşiklerine gatnaşyp türkmen diline gitýän ýöne bir tarapymdan Japon dilini goýup bilemek, ikisini deň arkatmaly bolýar. Türkmen dili ve Japon dilinin meňzeşlikleri, aýratynlykları hakynda bize gyzykly, belki bir sözlem Japonça aýdarsyň, men düşünmesem düşünýänler bardyr tomoşaçylarda. Eýem maňa Japon dilini öwrenmek aňsat bolan iň esas tarapym şo meňzeşlikleri bolup durýar. Meselem bizde 6 san düşünme bolsa, Japon diline de 9 san düşünme. Edil biziň goşulmalamy diýär, olarda da goşulma bar. Meselem eýer düşünmeden goşulmasy ning bolsa, Japon diline de goşulmasy bar ýöne olarda no diýilýär. Meselem meniň kitabym ýa-da watashi no hon. Meniň kitabym. Şöyle diýär, hon näme kitap diýmek? Ondan soň Görýän menim biljege kelim çalaja ýanyňa gatnaşyp. Zaten türkmen dilini grammatikasyny zadyny gowy bilseň, Japon dilini öwrenmek hiç kynçylyk döredenok. Gördüňiz, hem hormatly ýerleşler, mähriban tomoşaçylar. Umuman Oğuzhan atamda diýär, bir dil bilen bir adam, iki dil bilen iki adam, üç dil bilen üç adam diýär. Hakykatdan hem häzirki wagtda biziň ýurdumyzda, gahman arkadamyzyň hem arkadar serdarmyzyň hem tagallasy bilen dil bilimine, dil bilmeklige gaty uly üns berilýär. Sebäbi biziň häzirki ýaşlarymyz ağzyndan üç dili suwara bilýärler, ingliz, rus dilini, türkmen ene dili bilen bilelikde. Ýöne görýäňizmi, eýer bir Japon diline, Hytaý diline ýörüteleşdiren mektepleriň bolmagy biziň şäherimizde ýam açylma, Aşgabat şäherine ýurdumyzda umuman şeýle mektepleriň açylmagy bir beýleki dillere üns berýän ýaşlaryň köpelmegine getirdi. Gowaýtdyň Nurana, hakykatdan bir öz ene dilini bilmek, islenlik dili göz baş bolup bilýän eken. Hakykatan bir ejeňiziň bir türkmen diline we edebiýatyna bolan söýgüsiz, türkmen dili edebiýatyna bolan söýgü bilen baglanyp bolsa, ýöne şol söýgüňiz bilen Japon diline bir söýgü döreýär-de, Japon diliniň bir üýtgeşikliklerini ýa-da meňzeşiklerini hut türkmen diliniň grammatikalaryny şeýle ýokary derejede bilmeňizden kömek etýär. Indi biz tomoş etdik mawy ýaýlamyňyz bilen Nurana hemmämiz bir saňa jan koýurlyk ömetdik. Parahatçylygyň ýaş çaparlary diýip bir ýörüte bäsleşik eglan etdi Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar instituty. Şol bäsleşikde de ýeňji bolmak bagty meser etdi medaliňiz we onu biz görkezler tomoşaçylarymyza ýerleşlerinde medaliňa bäsleşik hakynda, şonu galyran täsirler hakynda. Kıyınlığı, ansatlı, kıyınlığı düşünüklü yönü, ansat tarafları mola eslenlik bäsleşiň. Sebäbi bäsleşikde iň esasat özüň erkin elinde saklamak diýip pikir etýän. Sebäbi biz hem kiçik köp bäsleşiklere gatnaşdyk. Adam bilýän zadyny unutýar. Köplenç aljyranly. Aljyraman özüňi parahat, asuda saklamak, bäsleşikde ýeňji bolmak esas açar diýip pikir etýän. Men näme pikir etýän? Doğru belläkeşdiňiz. Hakykatdan şol özüňi aljyrasaň, barda bilýän zadyňam ýatdyňyş gereken, şoň üçin öýden gaýtman kam şol näçe okudum, zähmet çekdim, soň ejem diýen sözi bar, aljyrama, özüň erkin elinde sakla, sen şo taýda özüň bilýänliňi suwut et diýip goýberipdi. Ejemiň bir sözi
aytıp beren zaten dinlen zadından hiç hili da diyan çekmejeklerini hasam göz yetir yani. Onu da kitabı okumak, kitap bile yollaş olmak, kitaba gazıklanmak. Hiç açanım kitap diyen adamı diyan gelenek. Onu da kitap okumak, köprek inni gitmeyin. Özü adamı yemken utuşlarda. Başka ne gazıklı sorular işte. Şolar ya gızykly soralar işte ondan soňra Mahmud we Mahşardan bir sorapdyr. Eýem maňa özüme ýakynlyydym da şeýle. Şonu sorapdyrlar. Mahmud we Mahşar sen arap dilini swara bilýän ýerler we arap dilini bilmek saňa özüne dilini bilmeňe ýatdan çykarmaňa sebäp bolan okmy diýip. Olan Gahman arkadamyzyň ömrümiň mantatly kitabyny ne soru? Aha. Şol saňa ýatdan çykaran okmy diýende Mahmud we Mahşar ýok men swara bilýän ýöne öz ene dilini bilmezlik eýem imansyzlykdan nişandyr. Men arap dilini swara bilsem hiç ene dilimi ýatdan çykaramak ol men ýüregimde ýaşaýar diýipdi. Ondan şol ejem gurrun berende eýem şonu maňa şo kitap bolan gyzyklanma dörep şo giýje eýem okumaga başladym kitap. Şonu ýene öňümden çykdy. Eýem hasam gyzyklanma dörep şo kitapy okap başladym. Şo Mahmud we Mahşaryň aýtýan sözlerini bir hil özüme ýakynlydym. Ýapon dilini näçe gowy kämil bilen ýagdaýymda edil öz ene dilimi hiç ýatdan çykaryp bilmeýänmi? O sebäbi ene dilin ol sen mehriban eneň süýdi bilen gerýän dil saňa. Ene dilinde bir arassa gürlemek, ene dilin ähli bir üstünlüklerini, ene dilin şirinligini, owadanlygyny, gözelligini wasp edip bilmek, ene dilinde öz içki pikirlerin ählisini beýan edip bilmek ol adam üçin gaty uly bagyt. Köplenç yaşlarımızda häzir diller garjaşdyrmak ennigi bada. Umuman dilli öz ene dilini beýleki öwrenýän dillerini ýa-da bir köp filmlere tomaşa etýän dillerini garjaşdyrmak yaşlarymyzda şol enlik bar. Ýöne mene bilemokda şeýle pikir etýän haýsy dille gürleýän bolsaň şo dille arasa gürlemeli diýip pikir etýän. Sebäbi häzir bir biziň ene dilimize geljek süýji şirin dil biziň gulagymyzda başga tapylmazmy diýip pikir etýän. Sebäbi ol sen ene dilin. Ene toprak ýaly, ata watan ýaly mukaddes ene dille. Biz enemizin hudusunu, mehriban käbämiziň hudusunu şo dille eşitdik. Ene diline bolan söýgüň eýäme düşündik biz ene dile bolan söýgüň sebäbi medallaryňdan hem olimpiadan ýeňijisi hökmüne alan hormat tatlaň diplomlaň şaýatlyk edýär. Ene diline bolan söýgü şeýle çuňur bolmasa ene diliniň ähli bir inçe terlerini, inçasırlarını öwrenmek, ondan öwrenen adam düşünürüp bilmek mümkün näle. Inni öň doýan maksatlar Nurana ýaňam aýtdyk bu ýyl dalaşgar nesip bolsa arkada Serdarly Bagtyar ýaşlary ýylynyň taliplerine dalaşgarlaryň biri. Näme maksat edinýär? Dil ugrundanmy? Haýsy dil ugrundan gitmek maksat edinýär? Biz bilýär, Ýapon, türkmen dilini ýa-da ingliz dilini siz gowy bilýär, rus dilini bilýär. Inni men esas maksadım ýene de öz ene dilimiz türkmen dilini finans görmekçi. Eýem türkmen dilini finansda men ýaşarymlar bäseşigine gatnaşyp özümiň ýapon dili boýunça ilmi işim ýazyp ber. Esas maksadım hem ene dilimizi hem ýapon dilini deň derejede alyp gidip ýaşlara öwretmek. Ýaşlara muallim bolmak da ýaşlara öwretmek. Soň ýene bir maksadım bilemek bir hili gelmege mahmal edin. Japonya ýaşlara türkmen dilini öwretmek. Ene eň uly maksat şu hakykatdan hem bir hili ilimjimçilikde şu sözi eşitmek. Ine biziň şuň türkmen ýaşlarymyzyň beýik maksady. Ine biziň berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüň, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň türkmen ýaşlaryna beren beýik maksady gursagyna goýan hyjyşy. Eýem şul döwürde ösüp kemala gelen, şu döwürde dünýä gelen biziň ýaşlarymyz öz ene dilini beýleki dünýä ýurtlarynyň ýaşlaryna öwretmek maksat edinýär.
Mahmut Samakşar'ın devam edecek Türkmen yaşları. Häzirki wagtda belki bilýänsiň Nurana belli Arap universitetlerine Mahmut Samakşar'yň türk dillerinin sözlüğünü öwretýärler, okuýarlar. Häli reçenli. Mahmut Samakşar'yň ýolunda dowam etmeli. Belki bu günlerde bir gün Nurana Hudaý berdi diwan ýazan türkmen diliniň düşünürçli sözlüğünü ýa türkü diliniň düşünürçli sözlüğünü Yaponiýanyň universitetlerine okudarlar. Gahman Mehman arkadamda Yaponiýanyň belli universitetiniň hormatly adynyň daqylmagam ol eýam uly buýsanç Yaponiýa bilen bagly islenlik täzelik ýa-da islenlik mesele özüne çekip duranlar. Üstüne arzu edýär işiňizde nesip bolsa. Indi başga soru Nurana. Häzir türkmen ýaşlaryna gaty uly ünsürlýär, gaty uly aladalar bilen gurşalýar ýöne. Biz düşülen araň nähili Nurana şunça üstünliklere eýe bolan bolsa, şunça hormat gatlary, şunça medallar alan bolsa, eýem Türkmenistanyň mawtumlaryna ýaşlar ulamasynyň merkezi geňeşiniň öňlen edýän ýaşlar bayranyň eýesi bolan bolsa Nurana başga hiç iş etmän diňe okap oturýar diýip pikir etýänler eýem. Biz düşülen tikin satyn bilen nähili araň? Biz düşü goýtýän. Ol ejem bilen kakam işten ýelençe naharlar zatlar taýynlap öňlerine gyzgyn çaý goýýar. Eýem bilýär ejemden kakam ýadak gelýär. Zat öňlerine eýem şo ejemden ýadak gelen wagtda biz öňlerine çykyp şo çaý naharlaryny goýup öňüne taçak taýyn orda eýem bolan ýagdawlyklar bir adam bolsa aýrylýar güler ýüzüden öňlerine garşylasak. Şoň üçin ejemden gelýänçe naharlar ödüm pişirip bilýän. Tuğulum. Haýsy nahar has gowuşur ýa diýerler? Ay men habirur. Hamir naharlar. Hamir naharlar gowuşur ýa zat sebäbi ödümden uly dogandan men kömekleşenlik üçin biz üç şeýil bir oglan bolar. Atletinde Nurana sen olara kömekleşip öwrenen bolaymy? Olar saňa däller. Sebäbi üç şeýil bir oglan. Oglanymyz körpeje. Gaýylardan hem körpeje sen. Onun ýanyna kömekleşip öwrendiňmi ýa sen başlap olardan kömekleşdin? Yo, olan ýanyna ilki başta zatlaryny araslaşýardym, dograşýardym, şeýdik gitdik. Ondan soň birden mantyzat etdiler, şoňa teredip durýan, menem etjek diýip duran. Olaram ahyrynda etdiler. O goşmadylar ilki, he? Körpe bolsaň jeýle bolýanda. Bar sen goşulma, onu getir, bunu getir, şonu işlerler. Şolar ýaly etdirdiler. Ondan soň et başladım menen bardat bana. Witen gowetýän eken sen et berdidiler. Atletine dükana gidip gelýänçi, bolýar da köplönç. Näme ýok bolsa şonu alyp gelýänçi, o taýdan bir dat getirýän kartoşkany ýuýançy, tawan arasalaýançy. Zaten daştawaran arasalatdyk, lezzat gerek gelýän. Ondan soň et başladım menen kemçiliklenme, olar ikisi üstümde durup düzeltmäge başladylar, şeýdip olar durmuşa çykyp gitdiler, öýde ýokadym. Zaten enne kötünem. İnne aşkana sana galli. Arasalayanım özün, tayyarlayanım özün. Haçan çörü çağırca? Haçan istedim. Kattı o. Bir begenler yandatlar da Nurana hakikaten bir dövür yadıma düşüyordum. Ecem bakırcık mektepte enatalar yığına ol yatta şu enatalar yığına gidip gelip inni näme bir Ecemin çağaları diýeli kitap okuman goýarlar. Da kitap ýadyram bir islenlik kitap çyksa men doganam obada ýaşatalaram Kahraman arkadamyň kitaplary çyksa ýa başga bir täze kitap çykdyr diýip eşitseler Gülşürün getirip berýär, şondan okaýaly, gaýrat et bize de tapaýda diýip haýyş etýärler da diýjek bolýanlarym ondan şonda mektepde sonra beripdir da biri Ejeme ondan gelneçe şu sen çağalaň mektepden okudan öýe bardyklar, diňe yer wagtlap kitap okap ýatyrlar, diýip sorapdyrlar. Şo ýadyma düşdi. Şoň üçin şeýle soralan ýüze çykmak mümkin. Adam şeýle bir bilimini artdyrmak üçin, ýokary derejäge ýetmek üçin okamaly, kän okamaly ýöne hemme zady yerine öwrenip gitmeli durmuşda. Sebäbi durmuş diýen zat sen şu taýsyny öňkedek şeýtmenlerine aýdmagyp şu taýda düzet gelenip bolanokda akwal ömür dowam edýär. Diňe öňe tarap hereket dowam edýär. Şoň üçin durmuşyňy ýalňyşda ýaşamak üçin, durmuşyňy bir mendile gidenden soň şonu şeýde melekenim diýip ökünmezlik üçin näme etmeli pikir edýän? Şol wagt ýaşamady. Hemme zat wagtly etmeli. Ondan soň ýalňyşmazlyk üçin näme etmeli? Ýalňyşmazlyk üçin.
Ettin ökünmeli. Yo, ettin ökünmeli, ol şeyler atıyorlar. Yanlışmazlık için onlar dinlemeli. Ha, olur. Biz öz enemiz atamızı dinlemeli, muğolimlerimizi dinlemeli, halifalar dinlemeli. Bizim yolundadır halifa şahitlik yoluna katılın isterler. Ben dersin gelen adamım var mı durmuşunda? Ecem deydin. Ağa, eceme ben dersin gelen. Başka? Muallimma men dersin meli. Mektepdäki Türkmen dili muallimma men dersin. Biram Japon dili muallimga men dersin gelen. Japon dili tarih muallimma da men. Tarih muallimga da men dersin gelen. Mektep müdürüne de men dersin gelenler ha. Umuman daşta öğren Gurşavalan ahli adamdan qow hayfiyetlerini özümde toplasam meli. Şolarda her bir adamdan qow hayfiyetlerini alıp öz kimçiliklerim sebäbi ahli muallimden men doğru yolu teklenmeyim. Mesela Türkmen dili muallim, Türkmen dili tekledi, Japon dili muallim, Japon dili tarih muallim. Yaş seferlerde yenici olmam için giycesin günni edip okuttu. Her gün mektepten soň barıp ilki ders ýaşaşyny bizim mektebimizde şol belayat tapyryndan çyksaň, daýetde sapaklardan köpräjik okuma mümkinçilik berýärler. İlki Türkmen dilini okap muallim bilen, ondan soň barıp tarih muallim bilen tarih okap, gecelerine Japon dilinden sinaglanma taýinlanyp, şeýdip araçak goýan. Ondan soň ejemem ýerler bilmeýänlerden barıp ejemden soraýan. Şeýdip durmuşum, şeýdi var ki, şoň üçin daş töweremne adamdan ählikine de beýdäpmi. Gatty gowy. Hakykatdan hem adamlara men dersi gelmek, adamda özüne yol açýar. Adamyň iň uly maksady daş töwerewne adamyň jemgyýet terbiýeleýär diýerler. Sen hem 11-nji synpyň okuwçysy, hem jemgyýet öwrenç tapagyny geçýäňiz. Türkmen medeniýeti dersini geçýäňiz, özüň alyp barmaň medeniýetin, dünýä medeniýetini geçýäňiz. Türkmen halkynyň milli meden mirasy dersi geçýäňiz. Indi diýjek bolýanda adam hakykatdan hem adama bizem siziň ýaşyňyzda bolup gördük-de, bizem hakykatdan hem Türkmen dili muallimimize de bir rus dili muallimi, men köp rus dili muallimi men dersim gelýärdi, Oğuzjuma muallim. Can sağ olsun şeýle bir adamyň ömrüne muallim diýen zatyň goýýan ýyzy, muallim diýen zatyň bir yetirýän täsiri gaty uly bolýar-da. Onam näme üçin men dersim gelýärdi? Mene bir kiçkämem howluk mojrak häsiýetli adamdym da, howluk mojrak. Şeýler rus dili muallimi gaty sabyrly, takatly, şeýle rahat adamdy da. Onuň şoň üçin şoňa men dersim gelýärdi. Hakykatdan hem birine men dersin gelmek sana durmuşda yol açıp berýär. Şunu hemme muallimler men hatta bir käwat 1-nji sınıfta okudan muallimiň doglanmagyny çen ýadymda galýar-da. Sen 1-nji sınıfta sınıf ýoldaşyň bolan muallimiň doglanmagyny çen ýatdan bilmek gaty gowy zat Nurana. Geljekde de inni öňde goýan maksatlaryň biz eşitdik ýaş alymlaryň bäsleşigini Japon dilini almy işin bilen gatnaşýan ekeniň üstünni gardy edýär. Almy işin temasy gidilin bolmasa. Almy işin bilen temasy Türkmen Japon dilleriniň sözleşiş medeniýetindäki umumlyklar we aýratynlyklar. Sözleşiş medeniýet ýaňy belläşişim, düşünler, sözlem guruluş, meselem ya ingliz diline, rus diline eýe habar ýer ütgäpdirýär. Ya terjime edilenine ingliz dili ýyzdan edilip başlanylýar. Ähli diller ütgöşük. Japon bilen Türkmen dilini deňeşdirýän bolýan, Türkmen dili näýli gurlanylýan bolsa, Japon dilim şeýle. Eýesi birinji gel sözleň başynda, habar ahyrına aýyrgyç dolurjy ortasynda. Türkmen dilini bilseň, Japon dili kynna. Zadeden meselem men mektebe gitdim. Iň sada sözlemelerde watashi wa gakko ikimasu. Men watashi wa mektebe gakko men näme üçin watashi wa diýip kysanda mektebe gakko odnaky bilen mektebedäki ýöneşişmiň oşulmasy meňdeş. Gitdim ikimas. Iştiklerimizden mas goşulýar ikimas. Habar aýryş dolur, şowa şeýtýärde deňelýär. Şoň üçin hem hiç ýeli terjime etmekde de kynçylyk da döredän. Şoň üçin hem ähli gazet jurnallarda ýa-da metbugatda bir näçe terjimeler men çap etdirdim, nakyllarym terjime etdim. Sebäbi eýem maňa bilemek ýöneköy dakyla ýeňil gelýär terjime etmek. Sebäbi eýem öz ene dilin bilen soň sözlemleň guruluşyny bilen soň sözleri ýat tutan soň terjime diýen zat aslynda da şeýle bolmaly. Goşky terjime etmegi özüňi finansiýa edesiň gelen okmy.
Japon diline koşkular nähili ýanglanýar, nähili bir aýratynlyklar var. Men şygyr bilen birazajyk baglanşykly bolam, sorasym geldi. Şygyrlaryny terjime edip we zat etip okak görýärmi? Okak görýän şowur şygyrlar nähili disemkä. Biz üniversite hadisesi olarak sözlemde sözlerin yerinin çarşıması. Olarda da şolar ýaly hadiselere duş gelýär. Edil şol gahraman alqadamyz ene taqdim muqaddesga taqdimatlyk tana bir däp ellek geçe. Biz dil bilme şol sany öz ene dilin kamil derejede öwrenmek ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň birjikde ünsden düşürilmez dip bellek geçe-de şonda da şol bellek geçişinden eýem uğralyp terjime edip başlayan gahraman alqadamyň öz kitaplarym Japon diline terjime edilýär. Şahyrlamyň kam edilip başlaýany şygyrlara seredeniňizde de şygyrlarym terjime etmek o diýen kyn düşanok. Ne maksadım şygyrlarym terjime edip görmek. Näsip bolsa o sebäbi köplenç şygyr terjimesine bir gönümel terjime, sözme-söz terjime bilen çeper terjime tapawutlanýar ýalarda onu sözme-söz terjimesiň hem çeper terjimesem özü bilen sazlaşykly geljek. Ene Japon diline sebäbi rus diline ýa ingliz diline geçiren diýen kaýdyşyň ýaly hakykatdan hem sözlem guruluşlaryny, grammatikaý tapawutlylyklar kän bolan üçin ilki bir dilden beýlek dile soň ýygyna terjime edende başga many berýänler ama şu wagt ingliz diline geçirende dogry ýaly bolýar, inglizden rusa geçirip görýän eýäm şu sen isleýän manyň berenek. Ondan soň ýene türkmene geçirýän o düýünden başgalar bolýar. Näsip bolsa bir türkmen şahyrlarymyň has döwürde şahyrlaryň ýa öz deňduşlaryň şygyrlaryny Japon diline geçirip Japon okujularyna da ýetirersiň diýip tama etýär. Nurana şu biziň bilen bir söhbetdeşlige geleniňiz üçin wagt tapanyň üçin köp sag bolsun aýdýan saňa. Näsip bolsa üstünlükleň şaýady bolmak bize näsip etsin. Ýaşalymyň beýasleşigi size garaşýar bütüneye häzir fevral aýyndan başlap ýuny aýyna çenni ılımlar gününe çenni dowam etýär beýasleşik. Ondan soň eýa dalaşýar bolýanňyzy oň arasynda da may aýynda Aşgabat şäheriniň gününe uçurum bolýanňyz näsip bolsa. Şul uly beýik maksatlarda, şul beýik jogapkärçiliklerde gahraman arkadamyzyň aýdyşy ýaly kär saýlamak, ykbal saýlamak. Ykbalyň saýlamakda üstünlük arzu etýän. Hemişe adyň ýaly ykbalyň nurana bolsun, geljegiň nurana bolsun. Eneň ataňdan alynan akbata adamyň bütün durmuş ýoluny ýaltylýar. Eneň ataň edil çyraýaly adam dakypdyr. Näsip bolsa şulam eneň ataň taňa dakan adam ömrüňe akbata. Şoň üçin hemişe ýoluň ýalty bolsun. Biziň tomaşaçylarymyza, deňduşlaryňa, senden uldara kiçilere etjek arzuwlaryňy Sizin ähliňizde arzuwlaryňyza ýetmek üçin hereket etmeňiz arzuw etýän, öňüňizde maksat goýduňyz we şol maksada ýetmek üçin öňüňizde nähil kynçylyk çykaýsa da hiç açan agsamaň, özüňiziň size gollap berýän adamlaryň sözlerini dinläňde şolara himayet bolun. Watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýip münasip dowam etdirýän arkadaşly serdarymyzy gahraman arkadamda biz üçin döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin tüýsüremden sag bolsun aýtýar. Köp sag bol Nurana. Teň bilen ýaşy günlerde toý söhbetlerine näsip bolsa talip bolanda ýa-da ýaşalym bähleşiginiň ýeňçisi bolanda ýene de gaýtadan duşur. Mehriban ýerleşler şu günlükçe bizde şular biz bilen ýene de galmaňyzy arzu etýäs, biz bile galyň hemem ýurdumyzyň, ata watanymyzyň ýaşlarynyň maksatlary, beýik menzilleri bilen tanyşyp bolun. Köp sag bolun.